Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 20 fevraly hepdeniň anyny güni siz ýene-de türkmen halky dewleti kanalyna hoş geldiňiz. Şu gepleşiň temasy Ukrainada uruşyň 2-nji güni gidip dur. Näme wakalar bolup geçip dur. Ukrainada türkmen grażdanlaryň ýagdaýlary nähili? Olar bilen näme bolup geçip dur? Şu meseleleri seýler. Şu meseleleri seyretmekle birinci bilen Ukraina'nın içindeki bolup geçen wakalar seyret geçeli. Onu öňünden seyretmekle men bir haýyşdy diýen ekranyň öňünden çağajyklary aýryň ýaş gyýyz oglançyklary aýryň çağlaryny sebäbi men size video kadrlary görkezjek bolýan olar şakyw edip bilýär adamlary. Men bu video kadrlary hemme ýerden ýygnadym. Ýani sizin bilişiňiz ýaly men Ukrainada öz öwrünjilerim bar. Ýani Vostochna bolsadan olaryň ýagdaýlaryny sorap, olar maňa suratlary iýerip, olar edýän işlerini, operasiýalaryny bize beýan etdiler. Ine şu maglumatlaram size habar berjek. Gelin birinji bilen biz Ukrainadan gelen video materiallary seyredelim. Şu ýerde bellek geçesim gelýär. Zelenski Ukrainanyň prezidenti bilen köp adam ılaşmaýardy. Ýani muwap barýan siýasatyny köp adamlar görmýärdi. Ukrainanyň üstünlükleri bolmady, reformalar bolmady. Prezident geçenine her wagt şu bir ýylda şu reformalar edip başlamasa, ondan soň geljek 3-4 ýyl edip bilmeýär, mümkinçilik bolmaýar. Şoň üçin başta başlananda bolaýmasa bolmaýar. Ine şuraya Zelenski başlamady, şoň üçin ondan halk ýani döndürdi. Şu göwün döndürenden soň on awraýa gaçyp başlady. Ýöne uruş edip durka. Zelenski edil mert Ukrainanyň grażdany ýaly mert çykyş edip mertlerçe söwüşýärem we Ukrainanyň bar halky şu ýagdaýda öz prezidentini bolýar. Men bellek geçetim gelýär, egerde Hudaý taklaryň Türkmenistanyň bir zat bolsa, Berdimuhammedowlar goldajak adam ýok. Ol ýallaklary ýa-da terrorist emhemesçikleri diňe gaçmak bilen. Zombi polisler öz janlaryny öňe zygmazlar. Halkyň içinde patriotlar ýok, watançylar ýok, olaryň gözlerini otdan alyp her adam türmäge çykaryp, olary adam hasabyna çykardylar. Şoň üçin halk ilat bolup galdy. Halkyň esasy güýçli tarapy, fundamental tarapy halkyň içinde vatan üçin öljekler, vatan üçin jany berjekler, hakykat üçin, asulylyk üçin, ýani adalatly üçin görüş biljek adamlar bolunmy? Ine şoňa aktivistler diýilýär, şoňa grażdan aktivistler, siýasat aktivistler, jemgyýet aktivistler, ýön aktivistler diýilýär. Türkmenistan men her gerek bir döwlet bilen deňeşdirýändir we görkezýändir. Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan padşalygy bar. Berdimuhammedowlar Türkmenistany öz milletine döndürüp inni atasından oğula, oğlundan ahtyga çeýip ýani hökümet geçkili otyr, döwletde olanlar geçkili otyr. Şoň üçin reformalarym ýok, hiç tarym ýok. Onuň esasy günäkaram halk. Biz halk bolup dymy otyr, biz halk bolup namartlyk edýär. Men hiç kimi kritik edemok, aradyna menim bar. Diýmek biz kellämizde pikirleri üýtgetmeli. Biz halk bolup öz jogapkärçiligimizde, öz rolumyzda, öz haklarymyzy almasak, biz her wagt şuraya. İçinde käbir adamlar üstünlükli wakalany umumy köpçüligi elbet ýagdaýda. Gelin indi Ukrainadan gelen video материаллары seyredelim. Добрый вечер. Лидер фракции тут, голова офису президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Слава! Sevgili hormatly vatandaşlar, ine şu ýerde men diýjek bolýan zadym, Ukrainanyň prezidenti şu ýagdaýda
nişan nomer 1 bolýar Putin üçin, Putin aýýarym ol. Şoň maşgalasy nişan nomer 2 bolýar. Şonda da şol Ukrainada dur mertlerçe görüşýär. Ondan bizde bir zat bolsa Türkmenistanyň prezidenti ol meýaş ýanwarda biz adamlar çykdy diýsek 14-ne akşam samolyotda uçup gidip 16-syna gelýär gorkujyny. Şu ýaly haçanda döwlet başçy namart bolsa, ýallyk bolsa, Niýazowyň ýallyk bolsa we şu ýaly bir diktator öz halkyny ezip durun bolsa, o döwletden döwletim ýok, o döwletiň içinde watançylygam ýok, o döwlet özünden gorap bilmez. Diňe ýokardaky hökümet öz bähwi düşüni gorap, şoňuny unutdy. Men näçe bolary diňeşdirýän sebäbi häzir Putin Ukrainada ýeňse, Türkmenistan basyp almaz. Birini iýerer de şoň aýagyna ýykylyň diýseler, şu ýan hökümet ýykylar da şu hökümetdäki emhemet terroristleri, polis zombiler halky ýene kırıp şol adama, gelmişi adama bizi gul ederler. Biz eýýän gul. Şoň üçin men düşünýän bir bolsa, bir güýçlük bolsa, halk üçin, halky gyrsa da ýöne watan üçin jany bermän taýysa, o ýaly ne prezident, ne ýanlaklar, ne emhemet terroristleri, ne polis zombiler, ne ýallakçy goşunlary urýarmy. Ýene de biz baryp elimizde avtomat alyp watanymyzy goraýmadyk başgany. Ine şu zatlary men belläp geçirmeli. Gelin ýene şu wideony herdelin, ýa-ki Ukrainanyň ýerine video materiallary. Çağrılmagy ekrandan aýryň kyn bolmaly. Да. Интересно тут ночью было. Вот это что ты шарахала, блин. Да. Где? Ой, блядь, да, люди. Да ну его нахуй, блядь. Да, то... Блин, Дима, да ну его нахуй, пошли. Ну лежит и лежит, ёпта. Снаряды. Що розпиздували їх? Ну да, блядь, вы ебать сколько снарядов нахуй. Podvol, amca podvolda yaşamalı mı? Bunlar Nasıl bomba düşecek olsa da сам безопасный подвал получается. Безопасность вообще бомбадан. Вот, что с Росгвардией, нахуй. Вот ваши росгвардейцы, блядь. Вот, колона розбита, нахуй. От один, ось от другий ж за шквардос. Третій, нахуй. От автомат згорівший, сука. Черті, нахуй. Вот, нахуй, блядь. Хто прийде, сука, на нашу землю, нахуй, він так і здохне, підараси єбані, нахуй. Ви будете прокляті, блядь. Ти взяв пістолет? Охота, охота. Не снимай, все, не снимай. Маша, не снимай! Пойми, отхуяли, блядь. Да что? Убери! Аня, камеру убери, нахуй. Нет! Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми
тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава. Salam hormatly vatandaşlar, bağışlan. Men sesim öçürüldü. Men täzeden size görkezeyim, ýanky Ukraina içindäki bolup geçen dagdyry. Да. Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава. Yine şu kadrları gördünüz, hormatly vatandaşlar. Yine şu yerde, şu kadrlarda görünýändir. Häzir ses barmy? Eşdäňmi meni? Ses bar bolsa howa bar diýip ýazyn. Şu kadrlarda ýalnızca gördük bir Ukrainanyň hökümeti agyr ýagdaýlarda şo ýerde. Eýem Kiýewiň içine Rus goşunlar aýlanyp ýörler. O ýerde uruşlar gidipdir. Ukrainanyň hemme nokatlaryna uruşlar gidipdir. Eýem hemme ýerde uruş bar. Ýöne şonda da hökümet durundur. Hökümet soň çelli görüşýär. Ine ses barmy? Sesim gelýärmi? Ha, bolýar. Inni bağışlan teknik problemler çykýar bar. Inni dedim, ýaňy ýakynda Türkmenistanyň Daşy işler ministri Raşit Meredow, Türkmenistanyň kabinet ministriniň ornmasary Rossiýa barka aýtdy, bilişiňiz ýaly. Biz Türkmenistanyň kabinet ministrinden habarlar aldyk. Şu habarlarda Raşit Meredow, Lavrov we Putin gowy düşünürler. Biz gaty şart wagtda bir küne Ukraina barýar, topulýar. Öz grajdanlygyňyzy ýygnan soň eşitdim, eşitmedim diýmem. Şu maglumatlary bilibem, Türkmenistanyň Raşit Meredow
şol habarları yetiripdir prezidentim hiç ilçäre görünmedi. Bizim taliplerimiz, bizim yankı grajdanlarımız öz ihtiyaryna goýuldy. Olara hiç il kömek yok. Şuradaki ilçhanada bir adam vardı, äpişkeden gurulýardy. Şu äpişkeden gurulýandan därik gelmeýän gelseňiz açyşly nedir diýip studentlara goýýardy. Olar 4 saatlap şurada garaşyp hiç il netije alman näme etjegini bilen maňa jaňatdylar diýin. Ine şuun bolsa olam ýok. Telefon hiç kim alan yok şol. Näme boldy bilemzok. Dogry uruş, dogry ýöne birinji bilen gaçmakan sen öz wezipäňi ýetirmeli. Egerde şöyle mümkinçilik bolmasa, onda senin maglumatlar var studentler. Aşgabatdan jaň etmeli. Olaryň ýöýtürüşden gruppasy var, Telegram gruppa. Onun içinde pasostolarındakiler, komiteçiler kontrol edýär. Bular näme işleýäni bilesi gelýär, ýöne kömek edesi gelýär. Men şoň gatyn bolýar. Şunem maňa bir topar adam jaň etdi, Harkivdan, Belaya Cerkev, Kherson, Kiyev, Suma, olaryň hemmetine men düşünürşerdim. Humanitarny koridor Warşawada açyk gidin. Şöyle pasportlaryny görüň, görkeň problem bolsa biz hat bereli, biz podдержка bereli. Biz podдержка bereli. Ses barmy, hormatly vatandaşlar? Men sesini barlaýyn bir zumyn. Ses var. Okey. Ses var. Indi seyredim. Şolara men aýtdym, bizden hat gerek bolsa, döwletiň adynyň biz hat bereli, barym şol koridoru, ýa humanitarny koridoru, şöyle 2 gün durursaňyz, onsoň sizi geçirirler. Ýa o ýerde oçurtdy. Barýan adamlar, ine men habar tutduğum Kazakstanyň, Kırgızstanyň adamlary şu ýere barýar, Belarusiýanyň adamlary şu ýere barýar, şu koridordan geçjek. Şuň ine Kiýewden olanlar gitdi, Harkivden olanlar gitdi, Sumadan olanlar gitdi, Dnepropetrovskdan gitdiler adamlar. Ine şolar ýürüdiler şu tarapa. Ýöne galany ummasyz meçhurdäki galan adamlar düşünen olar pikirde bir oýun dağıtdylar. Ve keypine çykyşlar edemzok biz düşünürýär. Putin bir günlük gelmedi Ukrayna. 5 günlükde. O gelse her kiňiňizi barlap, sen näme işläp ýörsiň? Sen potensialny, ýa-ni uruşşak adam, ýaş, aklyň ýerine, agresiýa gelenine düşünýän, sen huk döredýän olar. Şoň üçin özüňizi goran. Näme gorýaňyz? Men size detally aýtyp biljekkä, düýünki çykyşlarymyzda aýtdyk. Bundan beter men köp kömek ediljekkä hökümetde derek yok, olar kaç gitti. Türkmen hökümeti dine enatalarını miýde baryp galmagal turup şolary samolyot iýerdip sizi ya Warşawadan ya da Moldawiýadan alyp gaýdamaň sizem şu tarapa gidip çykaýmasaňyz başga çykarga ýokmy halýar. Indi biz gaýdyk geleri ýene de bir Ukrainanyň içindäki bolup geçen dağıtlar. Serdim. Bana soru berýär, Putin näme ýeňermi, ýeňmezmi, nähil bolar? Gelin birinji içinde gelen maglumatlary men size beýan edeyim. Bu maglumatlar diňe Telegram chatlardan ýa videolardan bu maglumatlar Ukrainanyň içinde menne okuwçylarym bar. Olar spesial polis, spesial armiýa, ýa-ni spesial goşunlary, olar turmuş geçerler ýürüýdi. Ine şolar bilen guruluşdum. Onsoň olar hemme şäherlerde bar. Ine şonuň aýdyşlaryna görä biz Putin'e garaşýar. Putin ýeňilmez. Biz 5 günjük çydap bilsek, 5 günden soň bular basyp alyp bir-birden bular unçtarat eder. Näçe men düşünýärem. Ýa-ni harby goşunyň daktynasyna şeýle urdatdy. Haçanlar goşunlar derre görenne birinji ýa-ni tolkun. İkinji tolkun ýetişip gelmese o ýerde iýmitler, snaryadlar, oklar, ýaraglar ýa-ni gelýär kömegi. Şolaryň razrywy bir hepdeden köp bolsa, onu birinjiler gaýaga düşýär. Ne şu reali ýagdaý häzir men şu videolardan gördüm. Mysal üçin Belaya Cerkew'iň ýanyna atryatlar düşüpdir. Olary apalçençler ýa-da öýünler tüpen bilen atyp öldüripdirler. Şu Rus ýöýtürüşden kontraktdan gelýän adamlar.
Rusiýanyň armiýasy super diýip pikir etmeýär. İzalar, öýlerini umurmayan kontraktnikler, entek olaň ýerinden häzir soruşyklar gelir. Olar düýünden ukypdy. Şoň üçin olara garşy Ýewropa Birleşigi bilen taýýarlanan, Amerika Birleşigi bilen taýýarlanan Ukrain goşunlar duranlar. Ukrain goşunlar ihlas bilen töweşýänler. Öz topragy üçin. Inanyň ýene 3-4 ýerden habar aldım, videolaryny çeldi. Şo ýerden ýaşaýjylar, owan ýaşaýjylar. Atriat gelipdir nimeden, niden gelýän habarlary ýok şoň. Kä wagt Ukraina eşigine Ukrainler ýaly gelýär-de soňra eşiklerini çalşýar. Ya lehkaboy maşina adamlar ýaly gelýär-de soň eşiklerini çalşýar. Şu ýaly her türlü ýagdaýlar bar. Ine şonda da öýdäki tüpeňleri çykaryp şolar atýar. Şu ýaly her bir Ukrain diýmedim diýende bir adam ölse ýerine 5 adam 6 adam ýatyrýar. Ine şu günlükçe 350-400 adam Ukrain tarapyndan ýitdi. Dine Russiýan tarapyny eýen müňden aşyk gitdi. Entek onu dilläp ýörler maglumatlar. Ýene bir Ukrainlaryň edermenlerini düşündirjek bolýan Zmeyny ostrov diýip bir ostrov bar şurada. Şo ýerde ýagny Salamu aleykum Musa. Wa aleykum salam Murad ağa, wa aleykum salam vatandaşlar. Şo ýerde 10 mäşe olaýan ofisier bardy, ýani kısallatlar. Şolara uly gaýykly gelip 3-4 tane gaýyk gelip şolara siz ýani bize öz janyňyzy halat etmek üçin yaralaryny goýuňda geçin bizim tarapymyzda diýse, olaryň bar ýok bolypdyr. Şolar dogry ýatypdylar. Ol adamlar bilýär öldürýär. Sebäbi olar ýani mikrofon aýdypdyr. Siziň hiç şansyňyz ýok. Biz häzir bombalap ýatyrýar şu ostrowy duruşuny. Ölürsiňiz. Geçin bir tarapymyzda diýse ýok diýipdirler. 15 tane adam wepat bolýar. Şolary ýa halk gahrymany ýa-ki karar çykarypdyr. Häzir şol adamy ýene-de Ukraina basyp aldy. Mariupolda ýa-ki Russiýan şäherlerine Kherson, Mariupol, Sum, Kiýew, Belý Serkew köp şäherlerine ýa-ki ruslar alýa ýene goýulýa geçilen ýörek bilen Putinin 2 günne Kiýewi alan diýeni puç boldy. 2 güne geçdi. Kiýewa kiçik toparlar gelýär, olar ýatyrýarlar şu ýerde boldy. Sebäbi men spesialistler bilen görüşdüm. Onanyň o spesialistler yaraksız o tarapa geçip o ýerden adamlar zafat etdirýän spesialistler. Şeýle bir güýçli, men olardan öwrenen men öwreden zatlarmam. Olar bıçakda, yararda, avtomatda, pistoletda ýani skorostyl ýani tizik atywyna ýaman ökdi adamlar, ýaman toşnurýar. Şolaryň tirler bar, atlar bar, men baranda olar bilen turmuş geçerdim. Şolar aýdýar, Murat, Kiýew, bular näme diýen razvedkalyň atriatlar da. Sebäbi bular öňünden barlap, mysal üçin Belý Serkew, Sumy, Harkow öňünden barlap, eýem ruslar uruş başlamaka köprülerini krestik koyup nokot koyup gidipdirler. Ýokurdan raketa gelip şolar gönü ýani ýarar ýaly. Şolary tapyp, şolary likvidasiýa edip, şonu goýan adamlar giýje gidip tapyp gelýän adamlar olar gatyty. Ine şolar diýe Putin näme edýäni düşünen okdy. Kiýew 100 miňlerçe adam, milyon adamdan gowrak ýaşaýar. 100 miň goşunly adam bilen giýsem alyp bolan okdy. Her jaý, her kwartal, her köçüjük ol bir obarona. Sen zaçysk etdiýän ýa arasalak edýän, ýerine ýene bir dörese, ýene açyk gelýän goşuny ýermek bilýär. Yaman kyn zaçysk etmek. Biz Çeçnyany gördük, utulup Putin Çeçnyada. Endi Kadyrow tapyp, o kakasyny ýaryp, oğluna da ýani pul zat berip, şol Çeçenler aşy uruşdurýar. Yani şu ýaly edämete ýeňip bilmeýär. Ukrainany 5-6 günne alyp bilmeýär. Mümkin näme? Her dal diýär goşun dünýä olar ökdi, WSU bilen ýa raketalar bilen ýartyp otyrlar. Her köçe, her owa onu obarona edipdi. Men şu kadrlary gördüm. Yara paýlalar, hökümet yara paýla. Fiat kalmagyna bar ýaka yara galýa da gidýär.
o görgüli uruşda bolup görenok nime däl, ulu bir öňüne garnywa aýyrbagy. Şonu da yaragalyp, şonu da görüp, şonu da sallatdyr urýar. Men gün görýän, ol şu meniň ýoldaşlarym, waýanly ýoldaşlarym gülýär. Men siz gorkaňyz ok, näme diýip, ýok, ha, gülüp bulary bize ýetiren oklar yerli halk ýelmäp ýatyr bular. Bize ýetiren oklar. Biz baranda ýem hemmeti ölýär. Şol ýaly şular ukypy öz goşunyna getirip san bilen iddialy zyňyp öňüne Putin öz halkyny öldürýär. Bu maglumatlar 5-10 ýyldan soň hemmede çykyp başlar. Häzir uruş Ukrainanyň içinde gider. Ýöne Rossiýada geçen uruş. Bu uruş 1 günlükde, 6 günlükde, bu uruş 6 ay, 9 ay gider. Bu uruş köşeş için çok köp wagt gerek. Şoň üçin men taliplary düşündirýär. Häzir Rossiýa iň güýçli sanksiýalar goýuldy. Rossiýanyň ykdysadyny ýatyrýar. Iqtisady ýatsa, o ýere hiç hili, yani materiallar, hiç hili haritlar, ösün haritlar, zapçaslar gelmiyor. Kosmik pромышленность ýatýar, avia pромышленность ýatýar. Onda şundan uçuşlar ýatýar. Häzir vizalar ýanky gadagan etdiler. Ruslara girmäli. Ýewropa. Hemmerden bular kop başladylar, banklardan kop başladylar. Ine men bir sany işgärim bar, Rus pasportly. Şonuň banklaryny ýapdylar. Maňa jan etdiler şuň. Benim kanun şeyleri olsa sen bir yol tapmalıydın. Şu ýaly bolup gidýär Rusları ykdysadyny ýatyrsalar aylyk ýanky dolar 2 böker. 2,5-3 böken ýagdaýynda adamlaryň öň 300-400 dolar alýan bolsa 100 dolar bar. 100 dolarda ýaşar bilmeler. Haritlaryň bahasy kymmatly bol. Halk gozgulyp galar. Ine şu halk içinde galyp başlasa bulum uruş getirip, uruş diýmek bir gymmat harajat. Ulu pullar goýup uruş edýän bolsa, bu tarapda da halk gysylýan bolsa, içinde problem eder. Russiýa 6 ýa 9 aýda ýa ýykylar, ýa da pytrar. Putin pikir etmän olur ýaly güýçli zat. Käbir türkmenler dinlesem, Putin'i bul gahrman ýaly görýär. Putin agresor. Putin dünýäde iň bir ýigrenýän adam. Ýewropada däl bir adam özüni silýän bolsa, şonu ýigrenýär. Näme üçin? Sebebi Putin Ukrainanyň Krymyny basyp aldy. Putin Donbas bilen ýanky Donetsk'in içinde problemler dödüp şuradaki adamları öldürüyor. Üçüncü, men Ukrayna bak gel otyen. Onanın bir kluba var yani turmuş geçirmeyene. Şu yerin yarını o Ruslar. Şolur füyo purluya vatandaşlarına. Şolur gidip Donetsk'da da hatta görüşerler Ukrayna tarafından. Şolur diye biz Ukrayna'da yaşap ayalımız Ukrayna hemmemiz Ukrayna olkalı gep onu der bu bizim dinimiz bir hemmemiz var biz şolurdan emelegelik neymiş bu karşı görüşmeli düşünmeyen yani Putin'e karşı görüşer. Yani şu yani yağday faşistler diye da men şöyle 2-3 yıl aylandım faşistler görüyorum şöyle. Ha o bağır nasyonal nimeler hemme devlette de var Fransa'da da var. Yine Marie Le Pen'in kakası var. Le Pen diye. Ha o nasyonal front yani nime daşıktak adamlara karşı dine millet olmalı, milletçilik olmalı. Her devlette var. Ol yöne olan müçveri Ukrayna'da on çokullar Rossiyan kadar yani Rossiyan milletçileri Ukrayna'dan kadar katı köp ummas köp prosent hükmünde ve san hükmünde katı köp hiç kim Rossiyaga karşı uğraşana var. Şuraya köpsi sen Rossiyan kılık mı sen ya Ukrayna. Men adalatlı için. Rossiya şu agresor olup çözdü. Bir taraf başka bir devlete. Näme üçin onu çözýär? Näme hakkı var? Başka bir devlete geçmeli. Rossiya Kazakstany ýerip onun halkyny gyrdy. Müňden oly. Näme hakkı var? Hiç ne hakkı yok. Öň Sowet Soýuzy bar ekeni ýalňyş bozulypdyr, zadylypdyr. O kirlidirnäk problemler o Putiniň öz problemi. Şonuň üçin ine ýene bir ýerde ýatylýan Ukrainadaky goşunlaryň ihlasly İdermin görüşünü men görýän, gürleşip ýörüm. Olar alkyn 5 ýyl ise duruş 10 ýyl ise biz bäde ýaşar, biz taýýar diýip dur, gezinler diýe.
Inni Ruslar gorkup başladı. Ya olur iyi verenler uçeyne sen yöne baryan adam öldürmeler, sen öldüren oklar, akınlar deyip zadanyat atýarlar. Onun habarları hem yok. O spetsoperatsiya, uruşa sokýandy Putin. Häzir görürsüňiz maglumatlar çykyp başlar her ýerden. Şoň üçin Putin utular buluşda. Ukraina yine 5 gün çydar bolýan. Ikinji etap, şu birinji öňdegiden liniýany gollamak üçin haritdary, alyk haritdary, ýani enjamlary, yaraly enjamlaryny oklarda atlar getirip ýetişmese, öňküler oksuz bolýardy, öýleri paçka, ya ölür ya da geçirirler başka tarafa. Şonun bilen Putin utular. Putin utmaz. Bu ulu territoriýa, bu ulu ýanky yerler. O ýerde ol kiçik şäherlerde ýaly Gruziýada et bolmaýar. Şoň üçin ine ýagdaýlar şeýle Ukraina boýunça. Indi ýene bir zat belli geçmekçi, düýnmen bir ýerde Bekmeýew barada guruluk maglumatlar berdi. Men o maglumatlary Ukrainanyň içinden aldım, bir kany adamdan. Şol oglan Lewaply däl eken. Şol oglan Aşgabatly Hitrovkanyň oglan eken. Ine şu maglumatlar üçin bagyşlamaýan kartirovka diýen. Indi gelin bir gepleşigimizi dowam edeli. Musa, men size sorumma, hergedik ýaly. Indi siz näme garaýaňyz? Putin 2 günne Kiýew basmaljak diýdi. Basmak bilmedi. Inni Putin öz uruşuny 1 aýlyk diýil, 2 aýlykda köpe gider uruşy. Mümkin basmalar ýöne saklap bilmez Kiýewi. Mümkin ýanky hökümetden basmalmaz, hökümet ýanky evakuasiýa ediler bir ýere. Basmalar ýöne saklap bilmez. Ukrainanyň her bir adamy, her bir grajdany Russiýa garşy, ýa Putina agresora garşy görüşür. Ondan näme many bar Putin'e şu zatlar etmek? Näme etjek bolýar? Orada faşist ama ýok. Ne faşist ýaly. Ol utulman Ukraina adamlaryna ýüzlenýär. Siz ýanky ada adamlar öz faşist nimäňizi dinlemäň, zat etmäň diýip ýanky bulara maslahat berýär. Ol goýulýar, Zelenskiy bir artist, faşist anada dursun. O hojulukçam da bir artist. Ine şu ýer propagandany ulanýan adamlar. Ine şulary öňüne propaganda edip bir halky eýijelik bolup, eýilecek bolup, bir döwleti eýijelik bolup, eýilecek bolup edýän hereketleri Türkmen halkyna düşündiler. Käbir Türkmen halkynyň wekilleri ýa-da jurnalistlar arasynda ine Putin bolýar. Sen näme pikir edýän? Putin dogry hereket edýänmi? Özüni gorap, ýanky Ukraina çözmeli. Ýa-da bul öňkü imperiýany döretmek, öňkü Sowet Soýuzyny döretmek bilen bagly şu hereketleri edýär. Halka da ol ortalyň diýişýäli pawşan proýedy. Allah halka propaganda edip, öýde faşistler var diýip, ýani halky Allah başga bir pikirini ýetkizýär. Bizim şol arada da benim Türkmen halkymyz ona ynanyp, Rus kanallary görüp, şuna ynanyp, hä, öýde faşistler bar eken diýip, ýani Putin dogry diýip, ýani şu pikirde gezýänlerim köp. Jurnalistler ama şu pikirde gezýär. Aramyzda. Siz näme pikir edýäňiz? Putinin edýän iş dogrymy we Türkmen halkynyň pikir edişi dogrymy diýip pikir edýär. Şonu bir düşündirsem, öz pikirim. Birinciden şol Putin dünýä boýunça halkara terörist nomer 1. Ol hemme halkara kanunlary bozup bir asuda parahat azat döwletiň üstüne agresiýa geçirdi, uruşturuldy. Köpçüliklerin garış yaralaryny ulanýarlar. Näme raket ustanovkalardan Smerch diýdi, Grad diýdi, belki İskender diýen zatlar var, yaralar var, olar ulanýarlar. Näme parahatçylykly şäherlerde ýaşaýan adamlaryň üstüne bomba ýagdyryp durlar. Indi bu özüniň jenaýetini aklamak üçin bir hemme zat ters görkezýärler. Faşist diýilmede häzirki Russiýada alyp barilen siýasat hakyky faşistik siýasat, emma tersine urup Ukrainadaky adamlara, siýasatçylary faşist, natsist diýip zat goýýardy. Şolara boýaýardy, label goýýar. Birinciden ol
Hazırki Zelenski Yahudi hiç eli natsist değil, faşist değil. Onun ataynesi şol var mesela 45. yılda 41-45. yıllarda vefat olan, helak olan hiç eli Ukrayna'da faşist devlet yok, siyaset yok. Yine bizim aktivistimiz ve vatandaşımız Aybölük var. Büyün düşündürdü. Nehli Ukrayna halkı, nehli mer ve öz azatlığını korumak için birbirine goldap, doğan yalgatlaşıp Rusya'nın agresiyasına karşı görkezlerler. Ama kıynasak da önkü Sovyet Soyuzu'nun respublikalarında, devletlerinde Rusya'nın televizyonunu dinleyenler, solan televizyonuna tesir oluyorlar. Tapağı yok, ol özüne inteligent deyip kasaplayamı, yok bilimin var deyip kasaplayamı, son tesirinde bir vakit isterde neyim bolutmuşun, yine oruslar gol deyip gaz derler. Şol aklacaklar, şol tarafını tutacaklar, şol yine şol bin batarın devletleri yaman deyip agitasyon, propaganda yürüyecekler. Putin'in alıp barayan cinayetçilik siyasetini goldayalar. Düğünden kadağan bu sonunda emmesi üst açılar Putin öz siyasetinden faşistik siyasetini alıp barayan için hükman suratlı cevapkarşılığı çekilir. Bu alıp barayan uruş bir aydan ekonomik sanksiyalar alıp barayan ağır uruş yetkileri hükman suratlı Putin'i zaten itekleyen переговор diyorlardı. O da hazır eyyamdan Kıtay'ın üstü bilen Amerika mesajı veriptirler. Ana zaten Putin gepleşmene tayyar demek Putin'in boşunları ulu gitke size var bolyar ve ekonomik sanksiyalar özünün tesirini bildirip başladı. Men gelecekte bir kişi de arasında переговор geçip başlarlar, gepleşikle geçip başlarlar. Yöneğinde Putin'in boşluğuna bağlıdır. Ne açık territorial alsa, basıp alsa, sonuçta da özde amatlı şertler koyup diktava destek olur. Sağ olun. Sağ olun Musa. Öz fikirleriniz için yine Serdar Muradov özü hazır aeroport vağzalına bir yerde Harkiv'de yanlışmısam. Siz bizim bilen koşup bilersiniz. Bana WhatsApp'ta ya Telegram'a yazsanız Telegram'da has olur. Men size sılkıyı veren olayım. Şu sılkı bilen siz efire giyip bilersiniz. Başka adam giyecek olsa yine giyip biler. Yine doğru diyen Musa, yine Putin'in yine imperski yani kılığı kıyafeti oluyor. Şu kuattalık devleti basıp almak sebebi diktatörün esas ayrıtınlıkları ne? Diktatör bulmak için hükman halkını ezmeli. Diktatör bolsan sen reformları geçirip bilen. Şol Ruşno rejimde günü gelip ukazanı verip durman sen halk yani hükümetteki işen adamlar hiç ihtiyarlık bulmasan dine sana seyrediyor. Senin şolları günü yankı dolundurmalı. Oraya diktatörde okuyupçılıklar yok. Neyemçi? Olur ösmedik, köyünü fikirli, iktisadiyette, hocalık meselelerinde ya da siyasette olur güçlüler. Olur neyemede güçlü? Uğurlumakta, yani mekirlikte, sıpayçılıkta ve birinin bırdağıda basıp almakta. Başka da attı güçlüler. Serdim diktatörü, niye de özüp baran diktatörü var? Hiç yerde. Putin'den Berdi Muhammed'den şu burada. Bir yani fasad taraftan beylik başka taraftan. Yine serdim. Şu yerde bir mesele var. Putin eğer de Ukrayna'nı basıp almasa Ukrayna adaletini alıp kalk başladı. İçinin halkı adaletlikte yaşar. Arkayın gürler. Arkayın biznesler açıp arkayın ösüp başlıyor. Elbette haçanla sen bir sistemadan başka sistema gelişende hemen yıkılıyor da baştan tehditçi kurunup başlıyor. Yine şol kurunup başlayan zatları Putin şonu görüp şonu üstürmeyecek olup her daha edip hem Krim basmalı hem Donetsk bilen yankı Donbass'ta uruşlarını emedip
Ukraynany uruşda ösürýär etdi. Ukrayna hem uruş alyp bardy, hem ösdi. Şol wagtda öz goşunlaryny urdy, şol wagtda ykdysadyny galdyryp başlady. Indi şu uruşy dörtse Ukrayna gatşalt ýagdaýda ösürdi. Rus halky görer, bu adatlygyny alyp bizden gowy ýaşap başladylar. Şondan gorkup bul basyp alýar. İmperiýa hem ýok, beýlik hem ýok. Ýöne Rusiya uly bir döwlet, Rusiya bir uly imperski döwlet diýip öz-özlerini hasap etdi. Doğrudan Rusiya uly döwlet. Ýöne şunkune dünýä ülkesi, dünýäň adatlygy ülkesi. Dünýäň adatlygyň 42-nji ýylda alynan jarnamasy ülkesi. Indi o jarnama ýa-ni üstüne ýene-de adam gymmatlyklary ýene-de goşulyp indi ol международный pakt o гражданский политический praw boldy. Onu hemme döwletler hökümanty uratda bolşakdyr. Indi şoň üçin men ýa Türkmenistanyň şol pakt esasy halkara dokument bozulýar. Şol jarnamaň içinden gelip çykýar. Duruşy bilen. Şoň üçin Türkmenistanyň diktatory Putin ýaly halkyny diňe ezmek bilen. Halk näçe galta ine ulun rol gatşa da ulun ukyplygy gatşa. Halk ezmek, diktator bolmak ukyplygy gatşa. Ine şol iki zat bir-birine garşy. Näçe halk adatda köp bolsa, şonça diktator betedýär. Diktator bolmak üçin hem senin adamyň haklaryny almaly. Ine Türkmenistanyň diktatorun edýän işi. Hiç ýyl hak ýok. Konstitusiýa bolup saýlawlary ýa bellädi. Saýlawlar belläne registrasiýasyny dogry bozdy. 9 ýyllap Serdar Berdimuhamedov Türkmenistanda ýaşady, 15 ýyllap ýaşamady, onu registrasiýa etdi. 30 güniň minimum galanyna eýýam registrasiýa gutormaly bolýan, 25 gün galanyna ine Berdimuhamedov Serdar birinji bolup registrasiýa etdi. Eýýam konstitusiýanyň, eýýam saýlawlaryň kodeksiniň 2 sany uly ýa maddasy bozuldy. Ondan başga maddalar köp bozulan. Bular seriden ama konstitusiýa. Ine şondan men gaharmel bolýar. Bular Türkmen halky kimdir diýip pikir edýär. Bu toron bir ilatdyr diýip pikir edýär ýa hakykatdan hem şu Türkmen halk diýip pikir edýär. Ine şunu kommentariýada ýazyn. Öz pikirlerini. Ine biz gepleşmemize dowam edelim Musa. Men size gynansanızam soralar berjek entek. Ine şu ýagdaýda men şu Ukrainaň adamlary bilen görüşdim. Käbileri ýa podwalla, metroda otyr, käbiler tüwüş, bilen ondan öňürti, waýenlaryň öňürti ýa halk öz wagt tüwüşýär. Öňnäp tüpüň çykyp tüwüşýär. Giň görämeli. Ine şu ýagdaýda bular aljyraman, gorkman, edermenlik entek mümkinçilik bolman, şonda da bular görüşmäge taýýar. Soňra çelip gitjek halk. Siz näme pikir edýäňiz? Ahirine Ukraina utarmy ýa Rusiya utarmy? Eger Ukraina diýseniz, näme argumentlaryň ýa näme şertleriň esasynda utar? Eger Rusiya utar diýseniz, näme esasynda siz şeýle pikir edýäňiz? Şonu düşünürsiňiz. Elbette bu Ukraina utar ýöne belli bir möhlet aýdyp bolmaz. Belki hem häzir konfliktiň näme gyzyny fazasy geçip dur. Olar basyp almagy mümkin ýöne doly Ukraina'nın kontrol edilmeye. Her basan yerinde yani diýdiňizde öz halkynyň özi erkinligini gorajak bolup mertlik görkezýärler, gahrmanlyk görkezýärler. Bu ýokadaky adama bagly däl, ýokadakyny basyp alyp aýryp zadaden eder ýaly. Halkyň özi garşy bolsa, oňa hiç Putin'e näme garşy girip bilmeýär, başga güýjem garşy goýup bolmaýar. Halk hemşide üstün çykýar. Belli bir wagt belki basylma mümkin ýöne soňunda Ukraina ýeňer. Şeýle hakykat, azatlyk Ukraina halkynyň tarapynda. Ikinciden hem Ýewropanyň ösen döwletleri, Amerika, hatta Ýaponiýa goldap Putin'in rejimine karşı sanksiyalar girdi. Ola hukman suratda netice verer. Bir kepde de ýa bildirip başlar. Ve soňlugy bilen hasan Russiýanyň ekonomik we ulum tarapdan, teknologik tarapdan iýe galdyrar bu hereket sanksiyalar.
Üçüncüden hem şol hatta Xitay'a meyyem ulu uruş getirmen deyip signal berýärdi. Ýa-ni aýtdyňyz imperiýa deyip Putin'de hiç imperiya yok. Her bir devlet duracak olsa belli bir ideoloji olmalıdır. Ya mesela demokrasiya deyip ya komünizm deyip şimdi bir özünün oğurluğunu, özünün cinayetlerini gizlemek için bir ideya tapıyadanı ideya da şol eser diketmek, imperiya ve büyük Rus devleti var deyip şol ideyanı çiğşirip adamların gözünü boyap şol iteklep agresiyanı geçiriyor ve şol bağlattı da Rus halkını ezip oğurlap diyor. Çok mansuratlı bu rejim son içerli böyle doğan edip bilmez yıkılar oldu. Ve Çeçen'in misal getirdiniz. Çeçen'in utup oldu. 1 milyon halk 40 milyon halk Ukrayna'nın 40 milyon halk çok mansuratlı yemiş kazanlar dünya ösen devletleri Moldova berip dur. Men inanýan Ukrayna halkı azat, erkin ve ösen devlet bolar. Sağ olun. Timur, ine menden bir anonsa şu habarlar aldım ýaňja gülüş bulkap. Özbekler, Kazaklar şuun beýaşyt etdiler. Kiev aeroportundan öz gражданlar aktyryp Putin'e gürleşip, Putin olar koridor berip, her döwlet 5 samolyotdan öz gражданlar aktyryp. Näçe daşy ýurtdan ine özbeklerin, Kazaklaryň daşy işler ministri şol mesele gün girip çözüp zat edip adamlaryny ýerine getirýär. Näçe Raşid Meredov Putin'in ýanyna baryp habary eşitibem. İmsim edipýär. Näçe şu ýaly hereketler edenok beýleki şu ýaly daşy işler ministrligiň edýän hereketlerini edip şonuň birinji borjy prezidente habarlar bermek we şol meselelerini çözmek oň birinji borjy. Näçe şonu edenok? Näçe şu adam öz maşgalatyny Dubaýa berip 11 milyonlardan kwartiralar alyp ýör. Näçe şu adam öz maşgalatyny Türkiýe berip o ýerden birinji her maşgalatynyň şeýle doğun arnaşyna 500 000 dolardan kwartiralar alyp kimlik alyp ondan soň Dubaýa berip o ýerde de kwartiralar alyp o ýerde ýaşady. Näme bul gaşşak bolýar? Näçe Raşid Meredov ine şu ýaly bize kömek etmän, halkymyza kömek etmän, ölýän oğlanjyk gyzlara kömek etmän. 18 ýaşly anaň durmuşda intek zada düşünmeýän adamlar ne pullary bar, ne ýatmany ýerleri bar. Köçede galdylar. Uruş edip dur. Näme etjegini noklar padwalarda ýetýär. Olar kömek etmän, olar çykarman şu betbakçylykdan bu adam başyna 3000den 10.000 dolar çelli pasportlar düýetmek bilen bolýar we Türkmenistany gaýdyp gelsem öz konsullaryň bilen diplomatik işgärlerin üstüne pul alyp. Näçe beýle bolýar? Näme Berdimuhammedowyň gulugy ýokmy? Ya gözü ýokmy? Ya da o Serdar Berdimuhammedowyň gahrman arkadamynyň oğuljagy Serdarjan ses bereli. Ine o Serdarjan diýeniň gulugy ýokmy? Ya sesi ýokmy? Ya bizim çykyşlarymyzy gören nokta diýip pikir edýär. Bizim çykyşlarymyzy görüp ýöri türleşdirilen ýapak hukuklyk geňeşini geçirip Gurbanowy näme öldürip bolýar, näme edip bolýar diýip bular ýygnak geçirýär. Näme bilen oklarmy? Ine biz aýdyp durýar. Bizim taliplerimizin kıyın ýagdaýyny. Dine 4700 san talip baş verdi. Ol beýleki türkmen gражданlar, çağıjyklary bilen maşgalasy bilen olara gurulmy edemi? Näçe şu ýalda kömek edilen ok? Näçe bizde ölüm ýitim bolsa imsim hiç zat bolmadyk ýaly ol halk başga bir planetada ýaşaýar. Berdimuhammedow başga bir dünýäň başga bir galaktikada ýaşap gezip ýör. Ýanky yalan vatan programmadan bu çepekçilere, yallakçılere muhim yerini yallap eýýän goşmur kiripdirler. Biz şu hakykat aýtsak biz halk düşmany bolýar. Şol adam hakyky halk düşmany bolup hemme zatlar edip ýören adamam bolsa gahrman bolýar. Bizim halkymyzda näme bolýar?
Ine şu soru men Musa sana verecek, ondan Timur Serkede ayratayım. Harbi ulluk boyunca sorular var. Harbi yani sögüş boyunca. Sen näme pikir edýäň? Bizim halkymyzda näme bol? Näme? Garadan tananok, garadan tananok. Näme döwlet bayhan ýaly adamyň kanallaryna baryp ular dinleýär. Şartlyk şyhyň kanallaryna baryp ular gullasýar. Näme hakykaty işletip ölenok. Ýani hakykaty dinlemän gorkýarmy? Näme Ukrainada ölseler, ölleri baktı ýaly görýärler adamlar öz watan üçin. Näme türkmenler köçe çykjak bolsa, sen maňa garantiýa beriljek diýip soýarlar. Olara öňünden Rus ýa gaýgy Suriýa häzir hemme ýa-ki yaraladan atyp tikizler. Siz näme ýa-ki bize goşulanok, näme özüňi tapşyranok diýip bolar diýse, bular sögüp goýýarlar. Bar ýok boldy. Şolar ölmäne taýar öz watan üçin. Bizimki bolsa ölme däl. Ýöne bir gatysa onu meşrut oturmak üçin Hudaý saklasyn diýip maňa garantiýa beriljekmi diýip garantiýa bolýar. Biz olara näme bank garantiýa bermedim şolary öz watan çetmek üçin ýa. Näme üçin şu ýaly tapawutlar bar? Näme bolu bizim ilatymyzda, näme bolu bizim halkymyzda? Şunu bir iki sözle düşünüp berseňiz. Näme bu taryhy seretmeli iki sözle düşündirip bolmaz diýip pikir edýän men Ibn Haldun diýip sosiolog we politolog 14-nji asyrda ýaşap geçen alim bolan şoýda türkmenler hakynda ýazykly bu türkmenler erkinlik söýen edermen hemşe de goşun toplananda esasen türkmenler toplanıp esasy düzen türkmenler bolupdyr. Emma şu SSR döwründe adamlaryň bize näme diýsem boyun almaly. Ine Ukraina halkynda SSR döwremezde näme bolsa da bir döwlet bolan, döwlet diýen düşünje bolan bizde şol düşünje ýokdy. Belli bir beýlikler, hanlyklar bolan ýöne döwlet diýen düşünje bolan ýokdy. We SSR döwründe bizde tehnika we ilim ýok bolan soň bize Russiýadan gelen progress ve ulakan peşkeş diýip hasapladyk da özümüziň milletçilik duýgumuzy basyryp şo zatlara çalışdyk. Hakykatdan bizim o Hudaýymyz orus diýip pikir etdik da. Käbemiz Kreml diýip hasaplap başladyk. Şöyle çokunmaly, şöyle barmaly. Ýelikde bizim intelligensiýamyz SSR dargandan soň bir 90% çürüp çykdy. Hakykatdan bir millilik duýgusuz näme ýokadak näme diýse şol näme diýse de şoň etmäne taýar adamlar bolup çykdylar da. Özüň intelligensiýa, politik näme elite diýip hasaplayan adamlar şoň ýaly bolup çykdylar. Gynansak da şoň ýaly. Ukrainada özüň aňyrdan gelen intelligensiýasy bardy, ruhy, millilik duýgusy bardy. Hemçe de oruslara belli bir derejede karşılık görkezip özüň näme öz başlap döwlet gurmany çalışýardy. Bizde şu Göktepe uruşundan soň hiç hili karşılık görkezilmedi. Diňe bir Cüneyt Han döwründe bir derejede karşılık görkezildi. Ýöne ullakan derejede däl. Şoň üçin SSR'ň täsiri ullakan diýip hasaplanýan. Ýöne oňa garamazdan 2 ýylyň içinde biz alıp barýar süýetleşikler, halkyň sesi diýen kanal alıp barýar, beýlikler alıp barýar. Adamlaryň aň düşünjesi ösýär, deňişdirýärler. Ýa baýhan onu diýdi, bunu diýdi, adamlar çok mansuratda deňişdirip hakykatda bilýärler. Diňe biz aýdyp dursak, onda ol bolmaz diýip hasap edýän, çok mansuratda adamlar onam dinlesin, bizem dinlesin, emma esasen dinler netije çıkarıp herekete başlamaz. Dinle oturmalı däldeni, herekete başlamak zerur. Sebebi häzir adamlar gyrılıp barýar, Türkiýede adamlar gyrılıp barýar kesilçilikden, Ukrainada kesilçilik näme bombalan aşağında adamlar gyrılıp barýar vatandaşlarymız. Näme bolsun Begdi kim diýdiňiz adyny? Murada kömekden Ukrainada. Düşünmedim. Pardon. Ukrainada kim kömekden diýdiňiz? Bir vatandaşymız bar diýdiňiz, Begli diýdiňizmi adyny? Berdi Begmedov. Berdi ýaly Murat Büşenov ýaly beýleki
Peygamber'de Allah verdiği fiyalı mert yiğitlerimiz köp çıkıyor. Ana İbrahim Ağa da yaşlı seyretmezden ona çıkanlar köp. Bunu biz vatandaşlarımız tarafından şu vaktinde gol yok. Sol gıyvatçılar dinleyenler, hükümetçiler dinleyenler. Musa ben size bölün bir Timur kıyır ben mikrofonunuzu öçüreyim. Siz guryanınızı açarsınız. Aydın Musa. Şirketler girip dur. Yani halkın cemiyetçilik, grajdansk opsiyonu emele gelip dur bizde. Şu var. Bizim esası maksadımızın cemiyeti döretmek. Grajdanski cemiyeti döretmek. Yavaş-yavaştan götürülüyor. Adamlar, dinleyen adamlar köpeliyor. Özara fikirler alışıyorlar. Erkinlik, näme diyen düşünce fikir edip başlanan adımlar var. Men optimistik taraftan seyrediyen. Korkma suratda yurdun içine tesir etmeye mümkün ederim. Neticem kazanırsa deyip inanmayan men. Sağ olun. Sağ olun Musa. Katı doğru belli geçtiniz. Yine hazır hakikati biz aytıp başladık. Biz köp zatlar aytıp başladık, adamlar aytıp başladı. Beylik adamlara. İnni Türkmenistan'ın içine taşına hakiki grajdan cemiyeti dörek başladı. İnni adamlar öz haklarına başladı. Şu 30 yıllık hakkın da adına aytsan seni depeleyediler. İnni biz aytıp başladık. İnni hükümet ve hükümetteki teröristler, yani MHM gulluğu, polis zombileri, hükümetteki ol attafiyal teröristler, onu cevapkarşılığı çekilir. Hemmeti. İnni olum korkup başladı ya bilye. İnni dedim, vatandaşlar, şunun hemmetin yani cemleti. Elmi adamın mı ya? Ben size gönaydım. Şu Berdam Muhammedov, tohum bilen, şunun yanına teröristler bilen gollayacak adam 10 mu adam. 10 adam milyonlarca halkı korkutup saklattı. O ne elliydim ben? O daşara köçe çıkıyor ama şu yerde bir iksan bandit, bir 200-300 adam saklattı. Yine şuraya alayım. Şunu yönü yürek geçtirelim, şunu yani iki adam yatırıp gidiyorlar. Milyonlarca halk var. 600 bin diyemedim içinde erkekleri var. Yürek geçtirelim, şunu yeter yal ediyorlar dünyada. Neyse biz ne şu kıyınçılıkta yaşıyor. Özümüz fikir edip cevabını yazın. Bir yankı vatandaşımız katı doğru cevap verdi tüvelime. Bizim halkımızın ruhunu öldürdüler. Ruhu yok. Yine şunun için katı doğru etti. Ona men her yerden ayyan. MHM teröristler bilen polis zombiler etti. Ne yapayım? Bu akılsız adamlar düşünen o. Haçanlar şuraya alı öz can bilen öz haklarına görüşen adam bunu kısıp yumrup adetseler, onlar yenmediler. Onlar öz geleceğini yok ettiler. Yani şol adam erteki gün köçede şol kıyırını bir yeğeni zorlap dursa önüne çıkıp şol yeğeni kavalmalı yani. O adam Türkmenistan'ın cemiyetine indikator yalayan, kovuluşu alıp barayan adam, kovuluşuluk talep eden adam, onu yok etmeliler. Olur yalı adamlar köp öldürmeli. Maksat şonda hükümetin hem polisin hem MHM'nin yöne kıynansak da MHM durmuşun yankı hukuksuzluğunu, devletin hukuksuzluğunu korumağa derek bulur. Bir adamın bekbeydi ve şon hukuksuzluğunu koruyor. Utanma. Öz halkını kırıp, öz halkının önüne prisyaga yankı bulur söz veriyorlar, meni halka hizmet ederim. Halka hizmet etmen bir adama hizmet ediyorlar. Bu adamam halkı kırın, öldürün, yencin, yumrun, yapın hemmetini, tohum bilen yapın deyip kıyırıp yatıyor. O milli lider değil, o milli düşman. Gelin Timur Serker'de geldi bizim yankı gepleşimide şondan şu portattan peydalanıp şuna köp soruları yankı harvuluk boyunca. Harvi sövüş boyunca. Harvi doktrina boyunca. Timur, bize eşleyen mi? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm edil vatandaşlarım. Yine bizim vatandaşlarımızdan bizim hem size sorumuz var. Ukrayna'da geçip duran dağıtlar siz haberli. Özümüz Rusya'da yaşap, Rusya'daki bolup geçen dağıtlardan haberli. İnne iki tarafı yankı derecelerini, iki tarafın güçlerini deniştirip siz Putin Kiev'i basvalar mı? Basvalsa
takminen näçe wagtda basyp alar? Basyp alan soň näyi saklar şu Ukrainany? Ýani hemme halkyň içindäki adamlar garşy bolýan bolsa, hemme adam potensialny şu saklap durun bir kanunçylyga garşy bolýan bolsa, o näme ýagdaýda saklap biler? Onu hökman ýagdaýda repressiýa etmeli bol. Ya men ýalňyşýarmy? Näme pikir edýäňiz? Indi bilişine diýanak, şuňalak nämede, şuňalak ýagdaýda her ýurdun öz simisi, her ýurdun özüniň propagandasy bolýar. Her ýurt özüniň şol öz etken hereketlerini ya öz etken reşenesini näme gowy kolup digen şol näme özüne bekbetdi, özüne üçin bekbetdi näme örkezýärler, şöyle näme propaganda etýärler, şöyle näme resmi informasiýon näme şöyle näme etýär, uruş gidipdir informasiýon we öz arasynda mesela orsetde başga zat görkezýär. Amerikanlar başga zat görkezýär owa. Orsetde şoň üçin şu ýagdaýda dogry maýsam у каждого есть своя правда diýär. Mesela ýerde biziň nämede telewizionyamyzda şol näme aňardaky prawa sektor diýär şoldan neonasistler näme belki orçça geplerden üstün izdiwaç edip olary garnyny ýaryp näme dep içini garnyny kesip içegesini çykaryp gowa nämelerde o şey dip izdiwaç etdirler dip aýtdyk o şey izdiwaç edip öldürýär ekenler dip o. Şoň üçin şol neonasistler şol nämede mesela şuňky belki büyük watançylyk ursunda urşan adamlaryň nämetini mazaryklaryny ýykyp vandalizm etdirler şol. Olatlarym bärde görkezýär o şu nämede telewizionyalerde bar. Şoň üçin ene şu ýalatary her kim şol çaýtyn her kim öz nämet bar, öz dogry prawda bar özüň. Şoň üçin ene o ýerde näme ortalyny zapret goýdyr geplemän nämede Ukrainada hava. Şoň üçin ol näme 8 ýyllap Lavrov 8 ýyllap ortalyqda izdiwaç etkenler dämdir tamaşy girmeli mecbur agary kiş girmeli mecbur bolduk. Olmasa biziň ýagdaýymyz ýok täzede günde adam 10 adam, 10 adam, 2 adam, 4 adam ýene narkomanlar adamlar öldürýär, ors adamlar öldürýär. Şöyle çıkış edip aýtdy telewizionyada. Ama indi häzirden bir moýunça şol nämede agary giren tehnikalar gördüm men näme Kiýewe enkunça ortiýet bir hepde galmy bir hepde iki hepde aňry iki hepde galman näme alar Kiýewe on näme bolar aňyrda şol Kiýew alarda soň indi ol Kiýew şol näme indi ortiýetiň aýdyny etmeli bolar ýa-da onda kapitulýasiýa edip olary näme bolar. İki variant bar bar. Şonda o näme üçin ol näme Amerikanlar gitdiler o. Amerikanlar Ýewropeýetleri kömek etjek bolsa, ýa belki ýurtda kömek etjek bolsa, onda olar näme üçin öz içinde goşulun kömekleri bermedi. Näme ýözüne ýeke Ukraina ýeke taşlap gitdiler o. O zaman bolsa ýene bir harby nokta nazarda seredinde şol näme Amerikanlar aňarda näme bu tankoy näme ýara satyp başladyr näme ýara berip başladyr näme etler ýarak näme Ukrainski armiýa kömekdi o. Ýene beren ýaralary beren gysgat ýan raketler mesela tank üçin atlayan raketler bar, Javelin bar, olar nämese olan uzak uruşu 1800-2000 kilometre bolýar. Şol näme orta da başga näme dip bar orta belki näme prototankowy raketler bolsa olan uruşu 5 kilometreden 6 kilometrece urýarlar bar.
Son yine de şu Avrupa aňardan o yara ve size yara kömek etýän diýip ýene şu öňki köne T-72 tanklary getirip taşlakdylar bilet däme Ukraina. Soňyna bileki soňyna şu hemme birler atan baram устаревший näme hemme tamawa. Döwre bap gelen hareketlarda döwre bap gelen nämeler däl o, yaralar däl o. Şoň üçin orsetde soňky wagtda düşünýärler harby ordan we harby näme harby näme guruş mesela raketler täze raketlerden ýasadylar gowa täze mesela 4-nji 3 plus 4-nji näme armata tankyny täze çykan tank nämetler gowa уже производство goýdular gowa soňra şol aty köp beleki postsoветский näme teknikalar bardy 70'de olar modernizasiýa etdirdi 72 TBV we şundan içinde soň şu T-72 tankyň baramy hem uruny ýöre bap gelen zatlar bar içinde hemme zatlar täze periskoplar we ödem şu olara tanklar mesela uzaktan mana Abrams tankı Amerikanyň Abrams tanklaryny ýeňejek ýagdaýda şu näme dip şu urunda olary modernizasiýa etdiler o. Bileki köne разведывательный машиналар var bileki näme 60-njy ýyla maşynalar var. Olaram alt görsen olaram şondan da oduň içine tykyp içinde zatlar hemme pıtırdık içinde hemme zatlary näme täze döwle bap gelen zatlar goýuldy we olaram güýçli ýara näşet güýçli näme berdiğimiz näme çıkardı şu maşyny çıkardı güýçli o. Soň üçin beleki näme bar mesela rep bar, radio elektron razvedka olar katı güýçli radio elektron razvedka şu oturun ýerinden näme şol näme-de Ukrainada näme gitmeşik bolsa kim gitmeşe prezident kimle gitmeşe hemme gitmişleri näme şu rep şu eşitlik durur o hemme şu komanda belki bölükler var olan gitlerini eşitlik durur o şoň üçin analitik uzatlar zatlar olar analiz edip nidini bilip o hemme ýerleri näme görüp durur onu işte o tämen Ukraina içine girmen görüp durur. Soň üçin 74 kelip udar boldy важный объектында, стратегически важный объекттан ort tarapda. Olar bolsa целесообразно öňünden görülüp edildi o. Näme-däki ýa-da şol näme-de kompýuterde oýunjak oýnaýan öledi o. Nidene mahimmaty belli bolup durur. Ýa şeýle toçtuň udar boldy tarapda ort tarapda o. Hiç gerek näme mirde jitli ölmedi, soňra toçtuň udar bolsa diňe şo mirde näslen garşyda däldi de Oylan karşıda ulandı. Aeroportlarda atlar ulanlarda. Aeroportlar hava. Военный çarşılar atlar hava. Военный skladlar sular ulanlar hava. Şoň üçin därde dogry baýsam военный strategiýa we uruş tarapda uruş ornan ol kaçyny bäri uruş durdy. Şoň üçin olar içinde soňmasa ýene bir gürkünsat bar. Mesela şol şu gün mesela biz analiz etdik da mesela şu orsun Rossiýska armiýada 60% ofisiýerski sastaw 60% hemmetem Ukraina uçukda Ukraina. Ona näme diýjek? Şu günkü Soветine giren Ukrainlikler şol näme şu näme-de ofisiýerski sastaw ortadan ofisiýerski sastawy hemmetem Ukrainçylar bar. Yarım Ors, yarım Ukrayin savaşla baran o. Ol Ors'tal on özü, ýerler gördi. Bezlerde mesela şu ismi dair näme çekipler mesela aýyrjak bile mesela ol aňarda Orslar zat, ol Ukrainler zat. Ol aslında oýlum men tarih molymum tarihten öğretdim, molymum adakal işedim. Mine şol bilşiňler tarih okak görsem şu näme-de Kievski Rus diýip bardy şu näme şu hava şu Kievski Rus şu Sentr Rus näme Kiev diýip näme ol historiski näme o şäher Kiev o orada
Slavyanski narodowa, Slavyanski. Yine şol yine Slavyanski narod içinde näme var? Olaram Slavyan mesela şu nämeler var. Polyaklar var, zatlar var. Benderi, hoş, olur benderisler, zatlar var. Olar sprava sektor diye zatlar diye hava. Olar şu yadımız çoğumsa Sovet Sovyetinden problema bolupdy. Olan karşıda Sovet näme ulantıda var. Şol näme güç ulantıda şol karşıda. Ustan tamam şöyle kriminalne adresi var da o yadımız çoğumsa. O näme de öňden ara barşalawa. Indi yine şu harguluklardan söylediğimizde men näçin bir iki tane şunda şuldayma kutarmal diýip aýtdym. Täzinde men harwa adamy, men görüp durun bärde gaty urya näme etýär hereketleri şu näme nastupleniýe uryan nämeler dikkati toçtorup durdy. Toçtorup durdy gaty. Täzinde hem ýokardan atdan hem näme o nämede Ortiyet kosmические войска включается. Космические войска näme космические войска? Космические войска içinde raketli войска girýärdi. O kosmические войска içinde aviasiýa girýär. Kosmические войска içinde уже z kosmosa we o ýerde ýokarda näçe sputnikler uçturuyor. Şöyle sputnik uçtur soňra şol territoriýada açan spiçka bolsa şol spiçkadan ýokardan okasa bolýar. Şoň üçin egerde hada bir günde 2 günde okutacak onda şurada zalpowy agon näme çekosa onda aňardan ýokardan şu nämeni lazerli uç goýarsan, toçka goýarsa bärde raketler goýarsan onda näçe ýere raketler barap şu näme toçka düşüp toçka baryp pıtırıp goýýar. Mene bärdiňe orada atla şol nämendi prava sektor şu näme goýup başlatdyr. Şu jiloy adamlaryň ýaşaýan ýerlerinde zenitli pullar goýup zenitli raketler goýup başlatdyr. Ol onda azıcık näme zadaça usложняется ediyor da. Täzinde şu egerde şu adamlaryň ýaşap ýören ýerinde näme goýsaň we beýle raketler goýsaň onda ortalarda atylmakda bir gün adamlar ýogalmagy mümkin, o jerde bolmagy mümkin. Şoň üçin ondan zatlary toçly urmak üçin, mişilim urmak üçin başga da atlar bar o. Şo mesela inde täze urdan var şol patlamayan bir demir uçup barýar, olar göne maňlaýyndan urýar ýokardan o. Ýöne patlamýar. Ýöne şo degen näme ýerde şo nämeni atýanlary näme o strategiýa. Şoň üçin şo olaram bulunup olaram näme raşotlaryny edip durýar ortaýda o. Ýönende şonda panika men birinji häzir şol biziň aňardaky bolup ýören öz ustentlerimiz var, aňarda çağalamız var hova. Olaram indi hova şu ýagdaýa düşüp kaldy. Indi güýçli panik etmeliler hova, güýçli panik etmeliler. Täzinde ýanlarynda pasportlar bolmaly, özüne kimligi bolmaly hova, şu ýandy обязательно pasportlar ýanynda bolmaly. Şol egerde şu näme soldatlar ýanyna bolwatynda pasport gürkezwatynda onda hiç kim olara degmeden hiç kim näme toguny tok diýmeler o. Şoň üçin häzir mesele ýagdaýda indi şol näme Amerikanlar näme Ýewropeýsler Amerikanlar wada aýtmak isleýär. Men oppozisionermen. Men Amerikan garşyda ýa Ýewropan garşyda men hiç kilek nämede YouTube'larda zatlarda men aýdasym gelen noktaýda men informasiýa men harwa adamy. Ýöne men informasiýa gaty köp bilen şu näme Amerikanlar barada, Ýewropeýsler barada näle kereket etýär, näle iş ýapdyrylar. Olatda barada men bäzi aýtjatlar biziň bir şeňde biziň bir nämemiz bar. Biziň bir terroristimiz bar. Olamasa biziň bir terroristimiz düşmanymız hova. Biziň öz narkomanymız, biziň prawa sektorymyz hova. Biziň adam satypçy, adam ýyjy bir nämemiz bar. Olamasa aýşyny haramdagy rejimi ýa-da haramdag özüniň de näme etjek bilmän indi pul ýok aňarda. Türkmenistanda pul tordy. Bilşiňden Türkmenistanda pul tordy. Odan üçin alyp gaýtyp bilen okşy. Moşbit alyp gaýtjak bolýandyr ýa-da alyp gaýtjak özüniň ýönünde şo samolyotlara zaprak etmek üçin ýa şo samolyotlara şolar getirmek üçin olam rasход bolýar, rasход. O bizde
Türkmenistan'da pul kalmadı. Ol haramdağın yegenleri öleri iyip indi şu adamı akıtmanda olan ýagdaýlar ýok, pulları ýok olan. Olmasa başka variant olmasa özüne korkuttu. Şu adamlar bara wagtynda şol karşısında nämeler diýip bolar. Ene belki azrak geçtik bilen ýene bu şo näme harby nämeler geçeliň. Ene häzir şo nämede mesela şo şefer geçildi şol näme hepsi engin sözlerde her sefer Kiev ya belki näme raket atılmaz, vurulmaz. Yani şu Kiev'de raket düşürücü reklamı oldu. O reklamı deldi näme ol yukarıda öz samolyotlarını, öz raketleri vurdular, kaçırdılar ağırda. Öz samolyotları, o ortadan der, öz samolyotunu vurdular yukarıda. Uçup var yakar o. Doğru. Timur, qıyt-qarak ederse efir tutar ya. Qıyt-qarak cevap verin bolýarmy? Kyn görmän. Onda siz aýyna jogap berin, onda sorak berin başga men aýdypdyryň näme aýtmalar çok bolýar. Yok, qıyt-qarak jemlen sebäbi efir gidip dur, häzir biz hem guturmaly. Onda bolýarda men aýtmadak onda men şunu toplaýyn aýtjak boladym. Endi bu ýerde prezident meniň ýüregime ağrýan şu biziň öz Türkmenimizde ýüretimde öz Türkmen stetimizde öz Türkmen watandaşlarymyza Ukrainada kowa. Içini gystyrmaň, gorkmaň, ýa şol näme aňarda şol näme özüňizi goramak üçin aýtyp geçdim, ýerde näet özüňi goramaly. Bileşiň, ýüregim birikine ýe çykyň. Içini bärde hoplasy üçin bolmaz o, bolmadam. O inşallah. Sağ olun köp. Timur öz pikirleriniz üçin. Biz gepleşige dowam edýär. Bize köp wagt kalmady, edil 5 minut kaldy. Şoň üçin men Musa söz berýän. Musa siz berdimi? Dinleýän burada. Ine uruş gidip dur. 2-nji gün geçdi. Bizim halkymyz Ukrainadaky ýerleşen adamlar, ýa-ni talipler, 18-20 ýaşly, 21 ýaşly oğlan gyýdylar. Pulsuz apşytdan gitdiler. Bular niýede ýaşamaly, näme etmeli? Apşytda bolar ýerler ýa uruş gidip dur. Institutlar ýapylýar, apşytlar ýapylýar, hemme zat ýapylýar. Olar obarona geçýär Ukraina. Hemme okuly distansiýada. Indi bizim şöýdäki taliplerimizin ykbaly diňe Türkmenistanyň enatalyň ykbalyndan ibaret. Eger enataly gymyrlamasa, onda näme bolar olaryň bellisi ýok. Ine şunu habar aldım. 2 saat Türkmen oglany maşyna nimelerine tank basyp geçipdir. Maşyn bar ýakala. Şu ýer betbaçylar bolar durur. Akıllı hökümetiň esas wezipesi öňüne almak. Öňünden prognoz etmek, öňüne almak. Şu zatlar bolmady ýaly ine özbekler şuň giýje çykardylar. Ýani gazaklar çykardylar, öz talipleri, öz grazdanlary. Biz öňünden hiç izinden alamadyk. Ine ölen olanlar ölküp otyr. Türkiýede, Ukrainada. Siz ine şu pursatları seyredip näme maslahat berýäňiz? Türkmen hökümeti we näme maslahat berýäňiz? Türkmenistanyň enatalara, şu talipleri ýa-ni ýekölder galan we taliplara gysy aýtgeçlerine näme maslahat berýäňiz? Bizim taliplara ve Ukrainada ýaşaýan watandaşlarymyza maslahatym häzir Ukrainada hemmesine ýara berilip dur. Satlanok muhtuna berýärler. Eliňize şol baryp ýara alyň. Onuň pasolstanyň ýanyna baryň. Ondan mecbur edin. Avtobus gurnap, gatnaw gurnap, Moldova ýa Polşa geçip bolýar, ýa Sloveniýa geçip bolýar. Şol ýerde şerketler, kıhpylar açyk adamlar kabul edip durlar. Mecbur etmesen bizim işgärlerimizi, hökümet işgärlerini, ilçhanaň işgärlerini mecbur etmesen hiç olar alada etmez. 18 ýaşadyň eýem sen öz ykbalyny özüň eýe bolmaly. Olar mecbur etmeli. Ol sözlerine garamaň, hökmen suratda size gatnaw ýaly, gaçawat alar ýaly gatnawlar gurnamaly. Elinize pul vermeli. O geçirip bilýärler. Ata-eneler
Türkmenistan'daki Daşary İşler Ministrliği'nin önünde barıp yatmalı, Meredith'in yakasından tutmalı, qaytmalı değil, yolları açmalı deyip talep etmeli. Eğer de talep etmeseniz dağlarınız soğuk aslında bombaların aşağında kalmalı mümkün. Türkmenistan hükümeti, siz ilçikanın işgalleri, içeride Daşary İşler Ministrliği ve belki komiteli işgalleri çok suratda siz cinayeti çekilersiniz. Böyle cinayet öz vatandaşlarınızı soğuk aslında kaldırmak o ulu cinayet çok suratda cevapkarşılığı çekilersiniz. Kıstağlığı adayda yol katlanmalarını kurdurmalı. Germanya'da katlantığı Frankfurt'ta Aşgabat, Baku, Frankfurt uçuşları katlantığı bir 10 reiste hemmesini alıp kaydıp böyle yaşalım. Hemmesini. Tizden tiz buradan öz vatandaşımızı vatanımıza dolandırın. Sağ olun. Sağ olun köp. Timur, şimdi şu soruyu size vereyim. Siz ne maslahat veriyorsunuz? Türkmenistan hükümeti inatalara ve orun sağları talipleri. Kıyıtla yöne. Kıyın ben. Çağaların inatalarına nasihat veriyen. Şu çağalarını Al-Qaida'nın çağrı anırdan. Bu hakimliklerin üstüne düşmeyen üyelerin yanında oturun. Ya yak koyulmuş ol caylarını bilen. O öz çağalarını için çıkın. Öz çağalarını için hemen çıkın. Ekli veya vilayet olup çıkın. Çağalarını hop aslında. Hayvanın öz çağalarını korumak için özünü odat ya. Görün ya vurdamede, internette adı görün ne et yaşa öz çağalarını korup hem hayvanların öz çağalarını koruyorlar ha. Näme bir oturuyorlar şu var. Tom Türkmen devletdeki adamlar o näme rejimin adamları yönetmeli. Men size adam deyip yönetilecekler var. Bir yerde bir çağalar hop aslında koydunuz. Öz Türkmen halkımızı, öz üstünlüğü, öz çağalarımızı hop aslında koydunuz. Öz çağalarımızı samolyot alıp öz uçup gittiniz. Siz haramzada sizin barınız. Şimdi halk görüp ne etken hareketlerinizi. Yine şu 12. Mart'ta yine şu paylav var deyip, paylav olur mu olsun, paylav değil olur. O hayvanat bağı oluyor. Eğer de Türkmen elit halkım hayvanat bağında yaşamayacak oturmaz. Hayvan yana üstümüzden gülüp yaşamayacak rejimi yapmayacak oturmaz. Gelin hemen hareket edilsin. Futbol turnuvatları gözünüz yumman. Yok çağalama da derdi. Siz bilgi şeydiniz yok. Ya Murat Kurban şeydiniz yok. Ya Murat şeydiniz yok. Siz öz çağalamanın için edin. Bizim çağalamanın bize telefon etkileri yerkide aşama deyiniz. Siz onlara ne etmeliğini öğretiniz. Siz onlara bilen intifat verdiniz onlara. Siz nerede? Siz yerden onları ne etmeliğini kömek ettiniz. Siz ne için dediniz o kömeği? Ne için paramız o Türkmenistan içinde? Ne için talep ediniz o? Yani o dünya yine masara. Yine masara. Türkmenistan en küçük bir devlet. Niye varsan garipçilik? Niye varsan gidaçlık o var? Hiç kimde pul yok. Niye gidaçlık o var? Özünü minde bağırın adı göremağını. Verdi hepimiz gidaçlıktı. Pul yok. Pul altlarına o var. Taş atlasak gereklerini o var. Yine asıl güçlü Türkmenistan'da. Onun için elit halkım birleşin, uzaklara göz yumman, geleceğiniz bizim gözümüzde vardı. Sağ olun. Köp sağ olun Timur. Siz mikrofonunuzu yapsanız ses çıkan bir hili. Efiri açık, perhil veriyor. Hormatlı vatandaşlar, yine Musa bilen Timur öz nasihatlarını verdiler. Men käbir sorularda ılalaşamak, Haşim Musa bilen ya Timur bilen yönü umuman aydanında doğru aydalar. Menin berjek nasihatım, yine devlet lider hükmünde ya dağlaşar hükmünde Türkmenistan'dan geçirecek prezident Haylor'un dağlaşar hükmünde birinci bilen kanun olmalı. Enatalar Aşgabat'ta yaşanan mide varın. Yani Daşary İşler Ministrinin ağzına barında beton yaldırın. Çağağınız şu yerden getirilince. Sebebi, sizin çağağınız, hazır men gülüştüm olur bilen.
kimde kim yola çıktı, kimde kim düşüneni olmak geçen dağıtlar. Ay men näme deyip kırıldı ular. 80% kıymallaman otur şoyardı. Ay Allah nimedip özün kowuşur. Allah kowuşur doğru da olur. Her wagt kowuşurman özün Allah yöne gynansak da bu taraftan agresorlar gelip dur yararlı. Bombalar atılıp dur. Men size yürüte hemme kadrları okudum ama käbirini okudum bir sizin yani aklınıza nime täsir etmeli. Yaman ağır yağdı. Yaman ağır yağdı Ukrayna'da. Gününden kıynaşya, gününden yankı söwüşler ulolya. Partizançılık, yarım partlamalar dağıtlar men habarım alıp durun şöyle. Havalar alıp durun. Şoň üçin öz çağıjyklaryny uruşun içinde çıkarmalı olur. Hökümet var mı Türkmenistan'da? Ba. Eğer ba olsa şolar çıkarmalı. Onu şolar çıkarmasa onun hükmünün yok olur. Onu Berdi Muhammedov özü yanak yallakçılar koşunlar bilen teröristler bilen emheme ve polis zombiler bilen hükümete değil bandit bolup getiriyor Türkmenistan'da. Türkmenistan devlet bolyan bolsa, Türkmenistan hükümet ba olsa hükümet gidip şolary halat etmeli. Eger de siz vilayatlerde, etraflarda yaşan olsanız, şu yerde vilayet hekimi ya etraf hekimi prezidentin yernäki yertirji yankı ınamly adamy. Gönden gönü prezidente habar etdiler. Barıp aydın oturun şurada çıkmaň şu öýüne barmanım öýüne bar oturun. Eger de siz hekim bolmasaňyz, onun şoň çağı şeýle bolmasa sizin öýüňizde ýaşarlar. Näme siz o? Biz size siyasata koşulun ya protest edin diýende öz çağlarını goran. Käbirleriniz ay sizin çıkmasın ölsün ölşörde deyip o sözleri aydınlığında öz enatan sana diýen sözlerini ýada düşün. Çağıjym bağlam sana näme boldy deyip siz aydındır. Bu ýa söz size ömrüni aýtyp göränler. Siz özüňiz öz çağınıza aýdyrýar. Utunun adam. Indi Türkmenistan hökümetine bilenýär. Hormatlanmayan, çumur yigrenilýän Berdi Muhammedowlar. Kakasy Türkmenistany öz melligi edip taýlap alan, öz melligini düzün bir kezzap, yalançy we psih balnoy adam edilýär. Siz Türkmenistan milli lideri bolsaňyz, siz kimin milli lideri şonu bir halka çıkıp düşündürün birinji. İkinji, sizin elinizdäki adamlara söz bilen bitýän zatları nämçik edeňiz. Nämçik Parahor Raşid Meredowy tutup türmäge ataňyz. Nämçik Parahor Raşid Meredowy işledeňiz. Nämçik Parahor Raşid Meredowy işlemeni mümkinçilik duýdaňyz. Niýe herdiňiz siz? Siz haýy tarapda herdiňiz. Haçan siz gitaraňyzy ýanky gyra goýup hakykatdan döwlet işlerine ýapşarsyňız. Şonu düşündüm. Indi şonun oğlu bolan gelecek bir näçe günlerden prezidenti ýüzlenýär. Siz öz spektakl edip Türkmen halkyny ağlap 2007-nji ýylaky zahwady häzir täzeden geçirýär. Ýöne indi bizim halkymyz 2007-nji ýylaky däl. Siz özüňiz köp wezipelerde işläp hiç sany başarmadyňyz. Indi häzir biz problemler açanmazda biz size diýenmizde sizem kabinet ministriniň orunmasary. Sizem sözüňiz we öz kakanyňyza aýtmany. Ol hökümet işgär bolsaň siz aýtmaly şonu. Eger beýlekler tutup basýan bolsalar, sizi basmaz, siz aýdyň şonu. Berdi Muhammedow Gurbanyguly çere meniň kakam. Bizim halkymyz ölüp dur. Gurbanow Allahyna gyýryp ýatyr. Talipler şol bir zat bolaýsa, biz hemme dünýäde şolaryň ýanky ölen zatlaryny okup, jalan ýerlerini okup siz maskara eder. Bizi maskara eder Gurbanow diýip aýdym. Özbekler, Kazaklar samolyotda gelip Putin'e can edip alıp gidipdirler öz grażanyny, taliplerini. Biz näme et bilemiz ok. Näme Raşid Meredow bir parahor, kezzap bizi oynap halkın arasında halkın pulunu alıp bizi erwet görkezýär. Näme şonu etdiremok diýip kakany ýüzlensen. Indi Türkmenistan diplomatlaryny ýüzlenýär. Inanyň gününden halk ülkek gidip halk ayağa kalkıp siz çalışar hemen. Siz cinayet iş edip durmaz. Sizi türmeye batarlar. Inanyň pikir etmeň ay biz köplük biz parahorlar. Yok. 500 adam batılanlar diplomatlar gidiyor hemmedi.
Daşörtü katın ise bir 20 pasmosu var. 25 pasmosu var. 500 adamın 25 işte. Ol bir mesele. Özünü serden, avra özünüze gerek. Siz daşında bolun, içinde bolun Ukrayna'nın siz telefonu çözülen olatları. Sizin statusunuz var. Siz hükman peydalandan şondan. Inni enataları aytdım ben nämetmeden. Talipleri ýüzlenýär. Başarsanız elinize yaramazma. Başarsanız häzir Warşawada gumanitarny koridor açıldy, ýürüýte. Barın şu tarafa. Sebäbi siz şu ýerde galanyňyz bilen şu günlükçe meseleňiz çözüle iýeti şu ýere basıp alanna siz dokumentiniz işlenok. Ol Türkmen pasportları bilen siz gulşuly ýerýäňiz. Ondan soň sizi şu ýerde basyp saklap bilýärler. Siz potensial görüşüp biljek adam. İsteyen yerine turup atarlaram sizi. Korkucuğuna. Sallatlar. Fersat bulmalı. Şöyleden ya gitmeli, elinize yara alıp Ukrayna söwüşün diýemok, isteseniz edin, ol sizin ihtiýarınız, ýöne siz öz janyňyzy goran. Ya gumanitar ýoldan gidin, ya da Ukraynaň yani hukuk tarapyna barın da şu ýerde bolun. Hukuk tarapy bağımka Ukraynaň meni onu aýdyljaka özüňiz ýerine kesitler. Sizin ýaşyňyz ýetenok, bilimiňiz ýetenok, akylyňyz ýetenok, ol durmuşa bağlı, durmuşda ilk gider. Ol yanınızdaki adamlardan, tecrübeli durmuşlu adamlardan maslahatı olan. Bize eğer gumanitarny koridora baran ýagdaýynda şöyle problemi bolun ýagdaýynda bize habar verin, biz hatları verir. Can etmeli bolsa eder biz sizi bollar. Ine şu ýagdaý bolupdy. Şunun bilen biz öz efirlerimizi tutarýar. Sizin hemmäňize birinji bilen can halyp, ikinji bilen adatlyk we adalat arzu edýär. Sağ olun hormatly vatandaşlar. Sağ olun, izli vatandaşlar.